Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomoşaçylary, dinleýijileri, ses habarymyzyň bu sanynda biz size türk diline muwafakatnama diýip bilinýän, ýani siz çağalaryňyzy Türkmenistandan Türkiýe'ye getirmek üçin gerek bolan radylyk hat barada. Şeýle hem Türkmenistanda bar bolan jaýyňyzy, maşynyňyzy satmak isleýänsoňyz, ýa beýlek amalaryňyz üçin gerek bolan dawernis ýa-da wekalat diýip bilinýän anons hat barada. Şeýle hem Türkiýede häzirki okap ören taýiplerimiz üçin hem hukuk sorunasyna diplom ikarar etmek bilen baglanşykly käbir maglumatlary gysgaçyk getirmek isleýär. Gelin onu aşaýan. Aslında bir okuyucumuz bize bugün yazmagy, bu ses habarymyzy taýýarlamagy sebäp boldy. Ýani okuyucumuz bize şeýle diýdi: men çağam Türkmenistana getirmek üçin, ýani Türkiýede wagtymda ýoldaşym maňa radylyk hatyryn berdi, muwafakatnama berdi. Ýöne şol muwafakatnama notariusyny alandan soňra hiç kim maňa näme etmeli bardy, hiç aýtmady. Inni Türkmenistana gelende soňra aslında edilmeli käbir işler bar eken, inni öwrendim. Inni Türkmenistandan täzeden Türkiýe'ye bermek, ýene getirmek goşmaça çykdyjy bolup durýar diýeligi aslında bu maglumat taýýarlamagy sebäp boldy. Ýani diýmek, şundarak maglumatlar, ine şeýle maglumatlar köpürek paýlaşylmaly. Bize mine şu maksat bilen mine şu gysga habary ýazgatýas. Indi şu soralarynň jogaplary üçin biz İstanbul şäherine yerleşýän, esasen şu ulgamlarda terjime hyzmatlaryny berýän Ata Watan danışmanlyk terjime merkezinde soradyk. Şu prosesler bardy, olaryň berýän maglumatlaryny hem ýetirýär. Eğer siz şu an Türkiýede bolsaňyz we enatadan biri Türkmenistan'a gidecek ve ýerine gelenini hem oğluňyzy, gyzyňyzy getirecek bolsaňyz, onu enatadan Türkiýede galýany, ýani bir ýere gidip bir galýan bolsa, Türkiýede galýany Türkmenistan'a giden enatan çağany getirmek üçin, ýani muwafakatnama diýilen radylyk hatyny hem bermeliler. Ýani Türkmenistandan çağany getirecek bolsaňyz, onu eğer ikisinden bile gelmeyen bolsa, onu bir galýan bolsa, onu hökümet suratda şu radylyk hat alaýmaly. Inni bu radylyk hat almaly, nerden almaly, nämeler etmeli? Indi şu prosesler bardy. İlki radylyk hatyny berjek enatdan biri haýs berýän bolsa, şol çağany doluşatnamasy özünün we radylyk haty berilýän, ýani Türkmenistana gitýän enatanyň pasport kopýasyny alyp terjime firmasyna terjime etdirmeli. Soňra birinji adym, soňra notarius, ýani notariýat arasyna gidip taýýarlanan radylyk hatyna gol çekmeli. Şu ýerde belli geçýärlik kim radylyk hatyny berýän bolsa, hökmen suratda şonuň özü gidip hökmen suratda özü gol çekmelidir. Başga hiç şeýle onuň mümkinçiligi ýokdurup özü daýmalylar. Indi üçünji adym bolsa walilik bilinýär, ýani häkimlikden pesat bastyrmaly. İstanbul üçin aýtmak gerek bolsa, bu Türkiýede ýerleşýär. Dördüncü adym bolsa, eğer siz Ankara'ya ýakyn bolsaňyz, Ankara'daky Türkmenistan elçihanesyna, ýok, eğer siz İstanbul'a ýakyn bolsaňyz, onda İstanbul'daky Türkmenistanyň baş konsullugyna taksir etdirmeli. Sonra o da terjime etdirmeli. Ine şu 5 sanak adymy ýerine ýetirseňiz, onu ine taýýar radylyk hatyňyz Türkmenistanyň arkaýyn ullanmagy ýeterli bolýar. Hormatly tomoşaçylarymyz, indi bolsa anons haty bardy. Eýsem anons haty näme üçin berilýär? Köplençe ýagdaýda mysalan Türkmenistanda awtologyňyz bardyr, şonu satmak isleýändirsiňiz, ýa-da öýüňizi suslaşdyrmak isleýändirsiňiz, ýa-da öýüňizi satmak isleýändirsiňiz, ýa gaýet bilen baglanşyk başga bir işler bardyr. Ine şu zatlar üçin anons haty gerek. Bu arada Ata Watan danışmanlyk terjime merkezinde şeýle diýdi, ýani ädim aýtsak, terjime, noter, walilik, konsulluk we terjime. Şu 5 sanak prosesi ýerine ýetirilse, onu şu anons haty Türkmenistanda da ulanyp bolýar. Hormatly dinleýijimiz, üçünji mesele bolsa, şu wagt daşýurtda bilmeýän ýaşlar bilen magnaşykly. Bilýäňiz, daşýurtdan diplomy Türkmenistanda ikarar etmek üçin bir näse resname gerek. Şu resnamalaryň sanyny şunem täze sanyny täze Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyza ýerleşdirdik. Saýtymyzyň birim saýpasyndan okap bilersiňiz. Indi şu habarymyz gysga bolan üçin biz giňişden o barda durup geçmeli. Nehip oza ertir, bu barda video habarymyzy Ata Watan TV YouTube kanalymyza ýerleşdireriz. Eseňiz saýtyna okap bilersiňiz, eseňiz YouTube kanalymyzdan tomuş edip bilersiňiz. Şu ýerde aýtmak isleýän esas adymyz. Köplençe ýagdaýda mysalan üçin bu zatlardan maglumatlardan habarsyz bolsa, Türkmenistana barandan sonra bir näse dokument gerek. O dokumentlaryň içinden hem käbir dokumentleri öz universitetinden tamamlan, okuw tamamlan universitetine yazmaly.
Onun için näme etmeli? Ya şu yurda gitmeli, ya uzaktan başka bir yol tapmalı, ya bir yerine haş etmeli. Eğer şu hatta etmek istemeyen olsanız, onun näme? Şu tanığı doğru okan ve hukuk soruğunuza sonra haysiyet resnameyi yukarı hocayınız almalı olsa, ya da şu okan yurdunuzu almalı olsa, şu resnameler alın da ondan sonra gitseniz yine size has amat olur. Yine bunun bizim 3. size getirmek isteyen malumatımız. Şunun yani başka da sorularınız bolsa, cevabını anık bilen olsa, biz hükmen size biz haberlerle paylaştırırız. Hoş, sağ olun.